Kızıklı gezilenç Fiyata gelin biz bilen Kızıklı gezilenç Kızıklı gezilenç Assalamu alaikum mehriban dostlar. Şeýleken biziň gadyrdan tomaşaçylarymyz. Nohurdan soň bizi göresiňiz gelkidenler. Ondan hem bugün 3-nji syýahatçylygymyza gidelim. 3-nji syýahatçylygymyzda Müşköpet dagynyň etekleri çüli diýip adlandyrylýan ýer. Umman öňümizde näme çykdy? Size görkezeriz mawy ekranyňyz bilen. Onda taýin bolsaňyz, eger de syýahatçylyga gidesiňiz gelýän bolsa, bizden galma. Diýerim. All I do is lay in bed awake at night, dreaming of the things that I would say. That's a waste. Do I feel like I should know by now? 'Cause everyone is just pretending to know. So finding out as I go. I'm finally feeling human again. I'm finding out that heroes let you down. My ignorance has led me here again. But I'm finding out as I go. Do I feel like I should have known by now? 'Cause everyone is just pretending to know. So finding out as I go. Yol gurboýunça da ýokardan aşağı geldik. Ýanky diýişim ýaly näme zady görsek. Şu taýda çülle birnäçe restoranlar hereket edýär bilýäňiz de. Ýöne şuň üçin de meň pikirimçe iň bir size gyzyklasy, bize gyzyklasy sebäbi gala restoranym hadi pikir eden gala meden diýen jaş merkez sebäbi näme üçin gyzykly? Ene size gyzykly bolup biler, portally, Arada Türkmen portally birnäçe habaram goýuldy bu ýerde, birnäçe ütköşmeler, täzeçilikler boldy diýip. Maňa näme üçin gyzykly? Şu ýöreň dogry maýdan men birinji ýerde kelip gören häzir kuwatda özüm ýöne şu yer bilen men tanışdym, nerden tanışalım Türkmen Wazili elimini birnäçe kliplerde elbetde 50% diýen ýaly şu ýerde görýär. We şu sebäpden men göresim gelýär. Näme şu ýerde, nämeleri gyzykly, meselem adat adamlar üçin näme gyzykly ýa ütköş egzotik gözleýän adamlar üçin nämeler gyzykly? Geriň bu sowallary hem bilelikde jogap tapaly. Ene şu wagt içine de geldik we yer eýelerinden nitegen bolýar, menejerden, administratordan soradyk, "Man nähili zat?" diýipde. Maglumata laýyklykda bu yer 2017-nji ýylyň 29-njy iýununda gurulypdyr, ilkinji gezek kullanmaga berilipdir. İçiniň bölümleri bar daýdylanyny näýe aýdyn? Ene meselem birnäçe aşkanalar tapawutlanýan eken. Ene şu görýänimde gelin ýakyndan görkezýämis. Ene şu görýänimde meselem balyk aşkanasy eken, ýani balyk kuchnyasy, balyk restorany ýaly. Maňa hasam ýaran zatlaryň biri howa. Hakykatdan dagyň etegine ýerleşenligi sebäpli howa gaty gowy, klimat. Ýene bir öz bolşulja bir dizaynerski interieri bar şu ýerde, ene görýäňiz häzir kuwatda bir bagda 4 bagyň arasynda turan ýaly ýöne bu emeli, şu men edil TV-ýe zat däldir ýöne. Umman gowda. Şu ähli görýän ýeriňiziň restoranyň adyny Dağdan. Sen ýakynda firlalyň. Dağdan ýanka diýişimiz ýaly balyk restoran. Indi bu Dağdan. Dağdanyň näme tapawudy bar? Birinciden bölünýär, ikinciden ady ütköş, üçünciden hem eta hayratyrlygy, turetski kuchnya. Aslında Türk aşkanasynyň birnäçe önümlerini söz berdi. Arkaýyn peýdalanyp, ýene-gana doýup bilýärler.
yazılgan dağdan restoran. Men şuna tatan ine görýärde daşdurumdy. Ütküçük bir interýeri bar. Hem beton hem betonyň arasyndan hakyky emellerle hakyky otlar ösüp otýar. Tüz tebigi hatta deniz almak için o yer. İnnem bir de gaýa restorany var. O yerde iň ütküçük aýratyrlygy ýörüýte steaklar işi. Mene barlak görjük. Aviano cigaretto davvero saporito a mia mila Mazzaro povero cieco mio chi me da voce via pari a grandi nudi cigaretto di luna cuore come io tai a scordare cigaretto di luna cuore come io tai a scordare. Sağ olun. Yine bizim yank görün, gudun mümkünü Tayland'dan steak'am getirdiler. Gelin onu da atık görüle. Berde görüşüňe diýeli. Galan selfie-de onatam. Şu yerde yerleşýär. I love Gala. I love you diýär. Onda ne bidem şu yere geçip bir guw edip ýadygarlyk suraty düşýär. Nähriban adamlar biz şu at Gala Medeni Jalş Merkezi'nin açık howzuna. Ene özüňi tinleýände häzir kuwatda howzuna gelende näme diýäňde ilkinji ýerde o jaga diýerde. Şuň ýazjak eliňde näýleýden bellik alýaňyz we üstüňizde de ýapynjy alýaňyz. Süperwiç ýapynjy tapaýdy. Näme diýseňiz, isleteňiz şunuň ýaly isleteňiz başga görüş umman. Ähli gerek bolan datlaňyz alýaňyz we aňyrda iş çalşylýan ýere baryp şu howzyň lezzetini görüp başlaýan. Näde görmeliýäňizmi? Ada çıktı nädir görkezeksin. Trade a moment. Yine Gala Medeni Jalş Merkezinde günem ýaşdy. Biz wagtymyzy bugün hoş geçirdik. Şuňky bolup geçen duýgulardan, ýatlamalardan netice çykaryp men bir zat anyk aýdyp bilerim. Eger de siz gabat gelýän we gabat gelmeýän zat gözleýän bolsaňyz, ýani bu diýdigim Aşgabatdan gaty uzak bolmadyk. Şeýlekem dagyň howatynda ýerleşýän we dünýäň ýokary derejetindäki näýleýän howuzlar, şeýlekem deniz jalş merkezlerini, deniz jalş dowlaklaryny isleýän bolsaňyz, onda siz bu ýere gelin. Akşamlyk düşdi, bizim terasa çykdyk we akşamlyk naharyny edinelledik.
Başga da dürlü görünüşdäki naharlar özüňiz gelip öz teňide görä saýlap bilersiňiz. Bize burgerçik bilen, pepsik bilen, şunki gepleşigimden näýleýden akşamky taýany akşamlyk bilen ýapdyk. Ha, gowy düşürmkä diýen, onda näme? Ähliňiziň işlerini açyk bolsun, wagt tapyp terediňiz üçin sag bolun. Bir de akşamlyk edinjek, ýöne gepleşip gutarana gynta kökmat soňuna teredin. Ine mehriban adamlar diýerler, buňky syýahatçylygymyzdan şu pursatda tamamlansa gerek diýip edilşoň ýaly. Buň gepleşigimizden Gylky Ýedinçdanyň 3-nji sany şu pursatda şu ýerde tamamlanýar. Biz gepleşigimiz adatça bolşy ýaly, geçen gepleşigimizdäki dogry jogap beren bäsleşmede tamaşaçymyzda ene oksufalyk donam tiýlap bilýär. Hazır wagtda bize şoňa birinjiden dogry jogap ýollady, şu ýeňji boldy diýip aýdýar. Olam sowallarym özüňiz bilýän muhur bardy bolupdy. Bu gepleşigimizde hem edil sowallar şu ýönkü gepleşigimiziň adaty ýaly sowallar bolar. Onu näme sowallara girişeýin. Birinji sowal şu ýerde Hastorsi Gala Medeniýet Jalş Merkezi näçinji ýylda gurulyp bolmagy berildi. İkinji sowal şu ýerdäki Gala Medeniýet Jalş Merkezindäki restoranlaryň jemi sany näçe? Bu üçinji sowalym Gala Medeniýet Jalş Merkeziniň tutýan mumy meýdany näçeden barad? Şol sowallara dogry jogap tapan ýagdaýyňyzda öňkü belleşiňe diýal bilen kommentariýalarymyzda belleýäňiz. Biz hemmesini görýäs we iň gowy kommentariýa galdyranam we bize agzap bolanam elbetde her gedek bolşyma diýal fiýlaglaýar. Buň gepleşigimiz boýunça aýtjak atlamam hakykatdan bize gowy diýinçallyk, tebigatyň şeýlekem döwrüwa bir interýeriň berýän lezzeti adyma berýän diýinji elbetde başgaça. Özüňizden tiňlap tomaşa edensiniz diýip umid edýär. Onda näme gepleşiklerimizde nira gitmeli bolsak, öňki etişiňe diýal kommentariýalaryňyzda belläň. Şeýlekem bizden daşlaşmaň, näme diýeň? Ýene ýaxşy günlerde ýaýlymda diýdarlaşýança hoşda bolun.